Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderly dinleyijiler. Pragadaky studiyada siz bilen men Sahra. Şuň 2014-nji ýylyň 16-njy dekabry hepdäniň sişenbe güni. Şuň kabarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. Pakistanda söwüşçüler tarapyndan ýurdun Peşawar şäherindäki mektebe amalaşdyrılan hüjümde 104 adamyň öldürilendiği barada taýýarlan maglumatymyzy Aşgabatda elin et satýan dukanlaryň öňünde nowatlaryň hasta artanyny barada rapyrtymyzy Aşgabatyň bazarlaryndaky et dukanynyň öňünde häzirki gün et hyrydarlarynyň sany 50-60 adama ýetýär. Eýsem ýurtda et gyçylygynyň döremeginiň nähili sebäpleri bolup biler diýen soraga yerli sinçiniň berjek jogabyny Sopony istenip günäni boýnuna bakıp bolýan adamy urdular. Ve beýleki maglumatlar dinläp bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanyş bolun. Pakistan'ın yukarı dereceli resmisi söwüşçüler tarapyndan ýurdun Peşawar şäherindäki mektebe edilen hüjümde 104 adamyň şol sanyna 84 çağanyň öldürilendigini habar berýär. Bu barada ýurdun harbylar tarapyndan dolandyrılan mektebe ýaraly adamlar girip, mektepde ok atyşyklaryň we partlamalaryň sesi eşidilenden bir näçe saat soň welaýatyň baş ministri Pervez Hattak ma'lum etdi. Hattak birleşdirilen Harwah keselhanasyna 60 çemeti Lady Reading keselhanasyna 24 adamyň ölüsiniň bardygyny habar berdi. Şeýle dol hüjümde ýene şonça adamyň yaralanandygyny sözüniň üstüne goşdy. Hökümet we keselhana resmileriniň beren başlanyç maglumatyna hüjümde 20 çemesi adamyň ölendigi ma'lum edilipdi. Serhetsiz reportörler guramasy geçen ýylyň dowamında öz wezipesini ýerine ýetirýän döwürde 66 jurnalistiniň öldürilendigini habar berýär. Bu san 2013-nji ýyl bilen deňeşdirilende jurnalistleriň öldürilmeginiň 7 göterim peti açanlygyny görkezýär. Emma şol bir wagtyň özünde gurama Siriýada jurnalistleriň kelleleriniň kesilmegi, olaryň konfliktli sebetlerde maglumat taýýarlamakda güýçli howp bilen ýüzeyde bolýandygyna ünsü çekdi diýär. 16-njy dekabrda çap edilen raportda geçen ýylyň dowamında 119 jurnalistin alınıp kaçılandığı bellenilip, bu wakanyň 2013-nji ýyl bilen deňeşdirilende 37 göterim artandygyny ýytalýar. Şeýle-de raportda jurnalistler üçin iň howply ýurtlaryň Siriýa, Palestina, Ukraina we Irakdygy bellenýär. Siriýadaky raýat urşuna gödäwçilik edýän topar islamçy söwüşçüler ýurdun Demirady günwatarynaky 2 harby bazany ele salanmaly 24 saatyň dowamında 200 golay adamyň öldürilendigini habar berýär. Düýbi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň adam hukuklary boýunça obserwatoriýasy Wadi Deif bazasynda bolan 2 günlük uruşda Siriýanyň hökümet güýçlerinden 100 çemesi eskerin we takminan 80 söwüşçüniň öldürilendigini aýdýar. Wadi Deif we Hamidiyah harby bazalary 15-nji dekabrda Al-Qaida bilen ilteşikli Al-Nusra frontunyň agdalary we beýleki islamçy toparlar tarapyndan ele salınıpdy. Söwüşçüler Damaskdan Aleppo tarap gidýän uly gara ýoluň urunyna ýerleşen Wadi Deif harby bazasynyň daş töweregini eýam 2 ýyldan gowrak wagt bäri gurşap alypdy. Rus rubliniň hümmeti Amerikan dollaryna we ýewra göre pete gaçmagyny dowam etdirdi. 16-njy dekabrda Moskwanyň pul alyş çalyşyny kotlarynda bir Amerikan dollary 66 rubl we 1 ýewro 82 rubl derejesinde boldy. 1998-nji ýyldan bäri Rus rubliniň hümmeti Amerikan dollaryna göre ilkinji gedek şeýle derejede pete gaçdy. 15-nji dekabrda Russiýanyň Merkezi banky özüniň ýyllyk göterim derejesini 10,5 göterimden 17 göterime çykarýandygyny ma'lum etdi. Rus rubliniň hümmetiniň pete gaçmagy bilen baglanyşykly bu çäräniň aglawaty Russiýanyň Ukrainadaky hereketler üçin Birleşen Ştatlar, Kanada, Ýewropa Birleşigi we beýleki günwatar ýurtlary Moskwa garşy sanksiýalary girdenden soň boldy. Kırgızstanyň resmileri Siriýada Islam Döwleti atly toparyň söwüşçüleri tarapyndan kontrolly edilen territoriýalarda ýaşaýan gazak çağlarynyň video ýazgysyny çap eden Klub.kz web sahypasyny yapdy. 15-nji dekabrda Klub.kz web sahypasynyň
host serverinde çap edilen maglumatda web sahypanyň Gyrgyzstanyň döwlet aragatnaşyk web sahypasynyň buyrugy esasyna yapylandygy ma'lum edilýär. Noýabr aýynda Klub.kz web sahypasynda gürrüň gidýän gadak çağlar barada çap edilen maglumat we videoýady Gazagystanyň resmiýetlerini gaharlandyrypdy. Çap edilen şol videoýadyda gadak çağlary musulman bolmadyk adamlary öldürmek bilen haýwat atýarlar. Gazagistan şoňa meňdeş mazmunly videoýadylary çap eden web sahypalary petikläpdi we Klub.kz web sahypasynyň petiklenmegi üçin Gyrgyz resmiýetlerine gysgaly basyş edipdi. Gazagystanda ruhy näsadlyklar keselhanasynda zor bilen ýerleşdirilen aklawçy Zenaida Muhtarova hassahanadan goýberildi. Muhtarova 15-nji dekabrda Azatlyk radiosyna beren maglumatyny özüniň hepdäniň her işini keselhana baryp saglyk bejergisini almak şerti bilen goýberilendigini aýtdy. Şeýlede Muhtarova keselhanadan özüniň wagtlaýynça goýberilendigini ýöne öňümüzdäki ýyl hemişelik boşadylmagy umyt edýändigini belledi. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş bolňyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sähra. Saatlara kesmeden soň habarlar günlük programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. Hormatly dinleyijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçişmidi alyp Pakistanyň ýokary derejeli resmisi söýüşçüler tarapyndan ýurdun Peşawar şäherindäki mektebe amallaşdyrylan hüjümde 104 adamyň şol sanda 84 çağanyň öldürilendigini habar berýär. Bu barada kärdeşim Gözeliň berjek giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Gara giyimli yaragly adamlar 16-njy dekabrda Peşawarda harbiýlere degişli mektebe hüjüm edip, esasan çağalardan 100-den gowrak adamy öldürdüler we onlar çağdamy yaraladylar. Bu hüjümi Pakistanyň Taliban hereketi öz üstün aldy. Pakistanyň Demirgazyk Günbatar bölегinde ýerleşýän şäheriň mektebine hüjüm edilip, binanyň içinden okun we partlamanyň sesi ýanglandy. Harbiýler we hasratly ýagdaýdaky enatalar mektebiň daşyndady. Welaýatyň ýolbaşçy ministri Pervez Katta adından 104 adamın şol sanda 84 çağanyň wepat bolandygyny başta habar berdi. Munyň ýa-ni 126 adamyň öldürilenligi we 122 adamyň yaralananlygy barada maglumat berildi. Katta 8-10 çemesi terrorçynyň goşunyň jemgyýetçilik mektebine we kollejine günüň birinji ýarymynda hüjüm edip, töwerek daşyny oka tutup başlandygyny aýtdy. Özüni ebat diýip tanadan 10-njy synpyň okuwçysy öz klassdaşlarynyň onlar çasynyň öldürilenligini gürrüň berdi. Bizi Goşun polkownigining ilkinji kömek boýunça türgünleşigine auditoriýa çağıranlarynda ir saat 10:30-dy. Biz baran badymyza ok atyldy we söwüşçiler auditoriýa girdiler. Olar ençeme studiýanty atyp öldürdiler. Men öz golaýymda 40-50 çemesi okuwçynyň öldürilenligini gördüm. Olar polkownigi hem oka tutdular. Şol ýerde bomba partlamasy hem boldy. Men ýöneki gara giýmeginen 4-5 sany hüjümçyny gördüm. Dip wakanyň şaýady aýdýar. Pakistanyň Tehrik-e-Taliban topornyň özüni Muhammad Khorasani diýip tanadan metbuat wekili Azatlyk radiosynyň Pakistan gullugyna jaň edip, şol hüjümyň jogapkärçiligini öz üstüne aldy we hüjümyň harbiýleriň Demirgazyk Waziristandaky harby hereketlerine jogap hökmünde aralyş çäresi bolandygyny aýtdy. Pakistanyň harbiýleri iýun aýyndan beri Demirgazyk Waziristanda howa zarbalaryny, top oklaryny we gury ýer goşunlaryny ulanmak arkaly geçirýän harby çäreleriniň netijesinde 1100 söwüşçüni öldürenligini habar berdiler. Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif ýagdaýy öwrenmek üçin Peşawara sapar edenligini aýtdy we Peşawary öz için alýan regionda 3 günlük matam oglan etdi. Talibanyň wekili Khorasani hüjümçilere çağalara zeper ýetirmän diňe harby gullukçylary nişan almak görkezmesiniň berilenligini aýtdy. Hem häkimetler wepat bolanlaryň köpüsiniň çağalardygyny aýdýarlar. Harby ýolbaşçylar hüjüm edilen wagtynda mektebiň içinde 500 çemesi okuwçynyň we olaryň mugallimleriniň bolandygyny çak edýärler. Pakistanyň harbiýleri 4 hüjümçyni öldürüp galanlaryny gözleýänligini habar berýärler. Mektebe edilen hüjümüň egzamenleriň geçýän wagtynda bolanlygy aýdylýar. Pakistanda mektebe edilen hüjüm arada kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda
türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik programmamyzy türkmensana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Paýtagyt Aşgabatda elin et satylýan dukanlaryň öňünde nowatlaryň hassa artýandygy habar berilýär. Et dukanlarynyň öňünde nowaty duran adamlaryň sanynyň 50-60 çemesidi bellenýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek maglumatyny dinläliň. Paýtagyt Aşgabatyň et satýan dukanlarynyň öňü soňky bir näçe günlükde toý märekany ýatladýar. Alanan leniň galanyň qyqaraz et dukanlarynyň öňü aýrylyk. Bu 3 million sebäbi ençe maýdan soň bazarlarda ilkinji gezek satyga çykarylan elin et bilen bagly. Şeýle-de hökümetiň elçiligindäki bu dukanlarda elin et arzanlaşdyrylan bakadan satylýar. Şunlukda et dukanlarynyň öňünde dogaty duran adamlaryň sany gün saýyn artýar. Aşgabatyň bazarlaryndaky et dukanlarynyň öňünde häzirki gün et hyrydarlarynyň sany 50-60 adama etýär. Geçen hepdeniň başynda Aşgabatyň Parahat mikroraýonundaky Paýtagy Sowda merkezinde iş alyp barýan et dukanlarynda nowaty duranlar 10-15 adamdan ibarat bolan bolsa, bu hepde olaryň sany 2 eseden hem köp. Tekewalarlaryň etçileriň öňünde köp adamly. Häzir et satmak üçin dördülen bu bazardaky pavilyona adam saganok. Şol pavilyonyň başynda 2 setr nowat borup, olaryň hersinde 40-50 adam nowata garaşyp dururlar. Paýtagyň Gülistan ýa-da Orswalaryna hem ýagdaý tapawutly däl. Elin et almak üçin bu ýerde nowaty duranlaryň sany hem geçen hepdeniň başyndaky deňeşdirende has köpelipdir. Bu nowatlarda duran adamlaryň hersinde elin et çäkli möçberde berilýär. Ähli bazarlarda hem adam başyna 5 kilogram elin et berilýär. Ýogsa geçen hepde bazarlarda elin eti çıkarılıp başlananna ors we teke bazarlaryna bu hil çäklendirmeler ýokdy. Et almak üçin gelýän adamlar gizlen bu çäklendirmeni böwüp geçmek üçin öz ýanyny bilen adam getirýärler. Bu ýagdaýyň öňüni almak üçin bolsa ýöýte gulluklar gözegçiligini barha artdyrýarlar. Bu ýagdaý hususy et dukanlaryna hem elbet täsirini etirýär. Azatlyk radiosyna gowşan habarlardan ma'lum bolşuna görä, hökümet elin etiniň 1 kilogramly 10 manatdan satyp başlan soň edil şu talaby hususy et dukanlaryna hem edip başlapdyr. Elin et hökümet tarapyndan arzanlaşdyrylan narh bilen bazara çykarylanda ýol başlar, hususy dukanlardan hem etiň bahasyny şol wagtky narh bolan 20 manatdan 10 manata çenli pesetmegini sorapdy. Bu bolsa hususy et dukanlarynyň uly bir böleginiň yapylmagyna getirdi. Nowatlaryň ulamagy bilen adamlar inni azyndan 1-2 saat öz nowatlaryna garaşmaly bolýarlar. Käýerler bolsa ýerde her bilen gelip nowat belleýärler. Olaryň käýerler özleri we goňşulary ýa-da garnaşlary üçin hem nowat belleýärler. Adamlaryň köp we etiň bolsa çäkli ýagdaýda berilmegi nowaty duranlaryň arasynda kämakal dawa jenjelin döremegine getirýär. Bu hil ýagdaýlaryň öňüni almak üçin polisiýa işgärleri ýöýte gözegçilik edýärler. Şeýle-de ýylata berilen elin etiniň hiliniň peselýändigini aýdýanlar hem bar. İlki başta etin gowy ýerler berilýärdi. Soň-soňlar eýýäm ýa köp ýa-da sünküni köp edip berip başladylar diýip özüni Amanuel Liptanadan Aşgabatyň Parahat mikroraýonunyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Bu uly nowatlaryň haçanaçyn dowam etýäni bilýän ýok. Resmiler hem bunyň sebäbi bardy, hiç ýyl düşündiriş bermeýärler. Adamlaryň arasynda hökümet tarapyndan arzanlaşdyrylan bakadan satylýan elin etin täze ýyl bayramına çenli berjekdigini, şondan soň elin etiniň satylmajakdygyny aýdýanlarym bar. Ýergilerine bellek geçsek, häzirki paýtagtda dören nowatlar soňky 3 aýyň içinde ikinji uly nowatyň biri. Munozol paýtagtda dolar nowaty mewjudalýardy. Bu nowatlaryň sebäpleri bardy, resmi taýdan hiç ýyl maglumat berilmeýär. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Ýurtda et meselesi bilen baglanşykly dören bu ýagdaý barada Facebookdaky okuyjylarymyzyň käbirleri öz araşlaryny galdyrypdyrlar. Häzir olaryň galdyran käbir tesbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Maralatly okuyjymyz şu et problemasyny çözüp bolanokmyka, daşar ýurtlardan canly mal getirmeli, diňe etdäl, göksök, miwe we başga nymatlary hem almaly. Meselen Putin Türkiýe bilen bu meselede ylalaşdy diýip öz araşyny galdyrypdyr. Ruslan atly beýlek bir okuyjymyz bolsa
bolsa eti atasynyň bahasyna satýarlar. Adamlar nädip et ýyp bilsin, onsoň mejbur gök iýmeli bolsaň da diýip öz tesbirini belleýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, size Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda araşýas. Bu lomlarda bizi gözleg bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu AM2 däwrli wagt bäri Aşgabatyň bazarlaryna elin etin peýda bolandy, emma onuň ýaşaýjylary belli bir möçürde satylýany barada maglumat taýýarlapdy. Şol bir wagtyň özünde Lewap welaýetinde hem resmiler tarapyndan etin 1 kilogramyny 12 manatdan satmak barada görkezme berilenden soň welaýet merkezindäki bazarda elin etin satylyp başlanandy. Emma ondan hem nowaty duran her bir adamyň diňe 2 kilogram eti satyn alyp bilýändigini habar beripdik. Eýsem bu ýagdaý ýurtda et gyçylygynyň emele gelendigini aňladýamy. Kärdeşim Ýowşan Nurwan bu sora bilen gydyklanyp yerli synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat, Türkmenistanyň bazarlarda et nowatynyň uzamagy Türkmenistanyň et gyçylygynyň döreýänligini görkezýär. Siziň pikiriňizçe munyň nähil sebäpleri bar? Bunun bir giden sebebi var, yani umuman cemlep onu iki faktora bölüp bolurdu. Bunun birincisi adam faktoru, ikincisi ör meydan faktoru. Onu Amanmurat, o da bilen adam faktorunu düşünürseňiz, bir yerde doğrudan hem et gyçylygynyň arasynda nähil adam faktoru bar? Karasylyň ilkinji ýyllaryndan başlap çoponyň elinden ähli hak huwanny, çopony istenlik günäni boynuna dakyp bolýan adamy urdular. Mysal üçin Karasylyň deslapky ýyllaryndan başlap beýik terdaryň baş saglygyna diýip berilýän sadakalaryň, huwa ýollaryň sany sazygy ýokdy. Ondan neme günne toy bayram diýip tutulýan bimani toylaryň sany sazygy ýokdy. Şolara da barıp Türkmen mallary diýilýän edaranyň hasabyna durýan dogurdarçylyk türlerinden ummazy köp sanly mallar alnyk gaýdylýar. Ýyl ayak bolany çopanyň boynuna ähli nakýadylar. Bir dogrusy şo dogurdan galan bir kesel häzirim çendan ýarym gaýtalanýar. Ýöne edil Karasylyň başga dogurun nakýaly beýle bir gurfak ýokşan. Amanmurat'ın çoponlar bilen bagly ýagdaý düşünip gülýem ör meydan faktor nähili? Ör meydan faktory görülüp eşitilmedik derecede hatardan çıkarıldı ör meydanlar. Doğrusu bir yerde senagatın ötüşüne ulu ünsverliğe Honky 10-nji ýylyň dowamyna Daşoğuz, Aşgabat, Demirgazyk, Günorta demir ýolu geçirildi. Şunuň ýaram şatda ýollary geçirildi. Bular ýurdun ykdysady kuwat üçin gerek wagtlar, on gerekdigini hiçbir inkar edip bolanok. Ýöne şolar geçirilende gadymdan gelýän ör meýdanlarynyň içinden geçirildi. Şol ör meýdanlary inni düzedip bolmazak derecede raýlandy. Ýa bolmasa altınasır Türkmen köylü diýilip bir zat tapyldy. Ine şu köylüde geçirilen zeyhulary ýörüýte açyk kanallarda geçirildi, ýagny yer kazgılar gazılıp geçirildi. Bir ör meýdanyna ýetirilen ulu ziýan ýa-da edilen kas bolly. Ol garawmyň öhümlük dünýäsine de ulu zarba urdy, galy berse de adamlaryň ol örden beýle köre geçmegine de ulu germek döretdi. Garan gereginden artykmak ýol berildi ör meýdanynyň raýlanmagyna. Amanmurat'ın Karasylyk ýyllaryny Türkmenistanyny hojalyklarda mallaryň köpelenligi hem aýdylýar. Olara lokal mümkinçilikleriň döredilendigi hem aýdylýar. Şoň bilen bir wagtda et gyçylygy döreýär. Indi siziň pikiriňizçe ata-baba mallarçylyk bilen eklenen ýurtda et bolçulugyny döretmek üçin gyssary näme edip bolar? Gyssary edilmeli iş biraber bizde kadimden gelýän ör meýdanlary var, Pendi çölü var, Tejeniň Demirgazy var, Balkan welaýatynyň kırlary var, Dağıçy var. Ya olmasa tropikler karrıgala etrek jelagaýyna bir giden yerler var. Ine şu ör meýdanlaryna mal bakmagy, mal saklamagy ol suwetçilikmi, döwlet eýetçiligimi tapagy ýok. Uly mümkinçilik döretmeli. Ine bir ýagdaý men ýadyma düşýär. Gorbaçowyň üýtgüt gurmak zamanasynda çopon ýigitler harby gullukdan boşadylýar. Özüm dogry edilýär. Sebäbi ýurdun kuwatly
Faziyetem vatan goruğunun bir bölegi bolupdyr. Yani şu näle oňuýda atlara dolanyp gelmeli. Olar bilen hem çopan çekken rahmetine hakyky baha berilip, hakyky aýlyk günlük tölenmeli. Indi esasy adam yol verilen kemçilikler ilmiň üstü bilen, ilmi barlyklar, ilmi hasaplamalar bilen dikeldilmeli. Başga bir yol kanunu esasy yollar şular. Aman Murat, bu Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp berin gurruňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kardeşim Ýowşan Nurwanyň geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Soňky günlerde Azatlyk radiosynyň käbir habarçylaryna basyş örkezilýär. Hususan Sultan Açylowa şenbe güni Aşgabatyň Mirwazaryny tutsa edilip, Köpetdağ etrap polisiýasyna 2 saatlap sorag edildi. Habarçylar Türkmenistanda şu günler elin et satylýan ýerlerde raýatlaryň et almak mümkinçilikleri we kynçylyklar barada maglumat taýýarlamasy ýanşypdy. Şol sanda uly nowatlar barada gürrüň beripdi. Eýsem türkmen resmiýetleriniň et nowatlary bilen baglanyşykly meseleleriň çäginde edýän bu hereketlerine nähil düşünüp bolar. Kardeşim Muhammed Tahir bu soraw bilen gyzyklanyp, Aşgabatly siýasat aktivist Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetleşýärler. Nurberdaga 6-njy güni habarçy Sultan Açylowa bilen bagly ýüze çykan ýagdaýdan habaryňyz bar. Ol et almak üçin nowata duran adamlar ýazga düşürýärkä, howpsuzlyk güýçleriniň işgärleri tarapyndan tutulup 1 saat sonra edilipdir. Soňam şeýdip öýüne gaýdyp geldi. Ondan başga da bir käbir habarçylarymyz, käbir kardeşlerimiz şeýle ýagdaýlary başdan geçiripdirler. Bir howpsuzlyk güýçleriniň bu hereketlerine nähili düşünmek mümkin Nurberdaga. Hemme adam et nowatlary şu zatlaryň töwereginde bolup geçýärdi soňky günlerde. Men şu gepleşigi dinledim Muhammed. Şu ayal maşgalany şeýdip garawy üçin alyp gitmekleri, oň üstüne sürünmekligi türkmene gelişmeýän zat, hiç bir millete de gelişmeýän zat, o gaty erbetlik. Muňalyk şonu edýän adamlary men diňe azygyny bilip biljek. Bärde hukuk, kanun, ya kanunyň işlemegi zatlar bardy gürrüň ýok. Şeýle zatlar bizim kardeşlerimizin hersinde de boldy. Onun beterrek zatlarym boldy. Erbetli adam häzir Türkmenistanyň içinde işlenmek eden radyň polisiýa tarapyndan cinayet diýip kabul edilýär. Hatda şolatlar çağrılar diýişdi Muhammed. Nurberdaga ýanky şu habarçylara azary berilmegi bilen baglanyşykly ýagdaý. Umuman şu soňky wakalar habarçylaryň biziň şu et nowatlaryny ýazga alyp durka, şolary suraty düşürip durka başyna gelipdirdi şu ýagdaýlar. Şol wakalaryň bolmagy bilen şu uzy nowatlaryň arasynda bir baglanyşyk barmy Nurberdaga? Bizde ýöredilýän siýasat hemmedat gülalawylyk, türkmen halky barçarypdy ýaşka. Şoňa gawat gelmedik zatlar bardy, habar bermegin, gürlebegin. Hatta pikir etmegen cinayet hükmünü yurtta kabul edilýär. Bastırýysturlyk bilen şoratlar ýapyljak bolýar. Emma şoratlary bilmeýän, yurda dolanýan adamlar nähili işlejekkä? Şoňa alaqy maglumat içerden barar wagtyn olar. Olar yurda nähili dolanýarlar diýen toraw dörýärdi. Şol kardeşlerimiz bolmasa, halkyň ýagdaýyny prezidenti ýetirjek adam ýok. Şu adamları halkım, prezidentim sağol aýtmaly. O adamlaryň üstüne polisiýany, kendäni, ýene bir prokuraturany kuşgurmalylar. Olary goramaly. Şolar ýurdun gelejegi üçin alada edýän adamlar. Olary bolsa dönüp diýerler. Arada bir kardeşimizi sortalyp ýurka polisiýa bölümine ýygnadylar. Şu taýda Türkçe ilkinji sözden başlap onu dönüp diýip aýtlaýar. Ölüm maddesyny aýdýar. Şol madde boýunça 20 millap oturmaly, ýurduny dönüklük eden üçin. Şol aýdylan zadyň ýyly boýunça da aýdylan zadyň ýylyna düşen iş geçirip başladylar. Ýöne her adam bolsa bir polisiýaň ýokary wezipelerini biriniň kellesi işleýän eken diýesim gelýär. Şol bu belde bir rat borun diýip şol işi ýatyrýar. Bizim kardeşimiz şol 7 saatda polisiýada görenen ağıntına oturup geçirdi. Ne şunun azatlar bize bolupdur. Şu yurtdu, yaşamanın öyle, hoplu ýagdaýa düşdü. Nurberdaga ýanky şu et bilen baglanyşykly nowatlar bilen baglanyşykly ýagdaýa gaýdyp gelsek-de şu habarçylarymyzyň et nowatlaryny ýazga almaga finansiýan mahaly ýa-da suraty düşürmäge finansiýan mahaly polisiýa tarapyndan azarlanmagy bilen baglanyşykly ýagdaý. Bu näme üçin edilýär Nurberdaga? Bu bir zadyň üstüne ýatmak üçin edilýän bu habarçylary şol bolup duran wakany habar bermesin diýilip ediljek bolýan zatny. Bu aldyramyň sebebi näme diýjek bolýanda howpsuzlyk güýçleriniň? Polisiýa et nowatlaryny
Pırtı alacak adamları, esasen birin kardeşimi değil. Polisiya bölümünde yığınamağım, şeyli novatların bardığını bastırıyorsurluk bilen gizlemek mükadiyen. Şundan başka zat değil. Ama şu novatların bardığını prezident bilmelidir ahirin. Ya etin yetmeyenliğini, kemterlik ediyenini prezident bilmelidir ahirin. Ama polisiya, şu adamları polisiya bölümlerine ekidip, onun üstünden iş açıyorlar, onları kemsizlik sözler diyorlar, dönüp diyorlar, süratler kanun esasını, kanunçunun göreyen yurduna geçen zat değil. Muhammed. Olya Nurbedaga berin maglumatınız için köp sağ olun. Olya sen sağ olun. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetleşligini dinlediniz. Türkmen jurnalistlerine gysış görkezilmegi bilen bagly ýagdaýy dünýäde jurnalistlerin hak hukuklaryny goraýjy Serhetsiz Reporterler adly halkara guramanyň Merkezi Aziýa boýunça wekili Johan Bir şeýle baha berýär. The arrest of a journalist who was just doing her work, witnessing events and giving a... Jurnalistlerin bolup geçýän wakalary sin etmek we muny hasaba almak üçin öz işini ýerine ýetiren wagtyny tutsak edilmegi düýpden kada laýyk gelmeýän bir ýagdaýdyr we ol metduga zatlygyny weküm salýar. Gynansak da bu ýagdaý Türkmenistanyny geň urdat däl. Dünýäde metduga zatlygy boýunça biziň soňky hasabatymyza görä Türkmenistan ýene-de 180 ýurdun arasynda 179-njy ýerde durýar. Türkmen jurnalistlerinin yüzbeyiz bolan soňky ýagdaý ýurtda işlemäge finansiýan garaşsyz jurnalistler üçin şertlerin iňen agardygy barada habar berýär. Bu ýurtda bolup geçýän wakalar barada habar bermegiň ören agyr iş bolup galýanlygy, dürli howplaryň dörep durýanlygy ören gynanýar. Jurnalistlere ýene-de basyş edilmegi Türkmenistan üçin geň urdat bolmasy da ören aladalanýar. Bu kadaly demokratik ýurtda bolmaýan bir ýagdaýdyr. Issues that should never happen in a normal democratic society, of course. Türkmenistanda jurnalistlerin siýasat ýa howpsuzlyk ýaly meseleler bilen bagly bolmadyk et sowdasy ýaly günnäki durmuşa değişli bir tema boýunça maglumat taýýarlamagyny häkimetler tarapyndan garşylyk görkezilmegi näme aňladýar? Siz muňa nähil düşünýärsiňiz? Well, what was documenting this journalist was obviously a dysfunctioning in... Jurnalistlerin dokumentleşdirmäge synanşan meselesi Türkmen ykdysadyýatynyň kemçiliklerini we ýylatyň günnelik durmuşynda kynçylyklary görkezýär. Bu bolsa ýurdun güllä ösýänligini we awadanlygyny aýdyp siýasaty gasp edýän häkimetleriň ýylat üçin möhüm meselelere ýeterlik üns bermeýänliginiň, meseleleri çözmeýänliginiň üstüne açýar. Şeýlelikde ýurdun bazarlaryna problemalar tasdikleýän soňky maglumatlar hem tanqidlary ýol açýar. Türkmenistan häkimetleri bolsa hem ýurdun içinde hem daşynda öz adyna tanqidlaryň bolmagyny düýpden islemeýär. Simply don't want to be seen both in the countries and outside. Dünýäde jurnalistlerin hak hukuklaryny goraýjy Serhetsiz Reporterler halkara guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça wekili Johan Bir bilen geçiren söhbetleşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurtda elin et satyn almak ugrunda dören nowatlar, et gyçylygy, türkmen resmileri tarapyndan Azatlyk radiosynyň käbir habarçylaryna edilýän basyşlar barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi programmamyzy geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp berdim. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazylda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.